Assalamu alaykum Türkmen portal web saytynyň mehriban tomuşçylary. Ne görüşüňiz diýeli, menim iş başynda kofeň lezzetini duýan, ýöne şu ýerden sowal ýüze gelip çykýar. Kofe içmek peýdalymy ýa ziyanlymy? Elbetde adamlar bu pikiri özara paýlaşýarlar. Aslında işe berilip işte köp energiýa sarp edýän adamlar kofesi ýaşap bilen okdysa bolýar. Ýöne kofeýany hem wagtyndan we gereginden artyk içmek belli bir derejede ýaşaýyşyňa, jan saglygyňa ziyan ýetirip biler. Şu sebäpden hem gelin bugun oturup çödülşeliň, pikirlenşeliň, kofe näme, nereden döredi we biz onu näme üçin içýär? Şu sowallar hemmeti şuňky wiziýamyzda mehribanlar başlaýar. Birinci başlamaly dadymyz aslında kofe näme? Kofe ol öz bolşuly bir ösümlük bolup, onuň iýmit hökmünde peýdalanyp başlanylmagy bilen bagly dürli hili garaýşlar bar. Olaryň iň ygtybarlysynyň biri Etiopiýanyň Kaffe diýen ýeri bilen baglanşykly bolýar. Ýagny biziň eýýämizden öňki asyrlarda bu ýerde mallarçylyk bilen meşgullanan yerli elat geçileriň kofe dänelerini iýýänini we onuň mallarynyň işçiligini artdyrýanlygyny şaýat bolup, bu däneleri datmak bilen ilkinji bolup olaň täsirini datyp görüpdirler. Ay bilipdirler de eger geçiler şundan bir lezzet alýan bolsa bizem alardy. Gol pikir. Rowaýatda beýan edilişine görä şol wagtlar bir ýerlerden geçen çarwadarlar kofe ösümligini yer ýüzüniň durly künjegine ýaýratdylar. Kofeýany gaýnadyp içmek usuly 7-nji asyrda Yemen'ne ilkinji gedek barlanyp görülipdir. Kofe dänelerini gaýtadan işlemäge dürliçe usullar arkaly çemeleşipdirler. Ilki wagtlar däneleri çiğligine gaýnadyp naharlara goşupdyrlar. Kofeýanyň miwesi beşenden soň onu guradyp gaýnatypdyrlar. Ondan emele gelýän içki bolsa kişir diýilip atlandyrylypdyr. Ol ilkinji gedek kofeýanyň içki edilip ýasalan görnüşi, ýagny Yemen kofesi bolupdyr. Şol wagtlar Etioplaryň Araplar tarapyndan basylyp alynmagy netijesinde bu ýerlerde ýetişýän kofe miwelerini gaýnadyp, onu ýagdyr durly goşunlar bilen garypdyrlar we uzak ýollara giderlerini ýanlary bilen güýç berji iýmit hökmünde alyp gidipdirler. A bu bolsa öz bolşuly iýmit bolup, heniz gowrulmadyk hem bolsa, edil beýleki maňyzlar ýaly ýokumly maddalar, hatda üstesinde de düzüminde kafein maddasyny hem saklamagy başardyr. Bu iýmit gurukly Arap çöllüklerini köp wagtlap gezip ýören kerwelleriň hem ajykdyrmaýan, hem de bedeni taplayan iýmit bolup hyzmat edipdir. Näme diýilene de kofeýanyň beýle görnüşde peýdalanylmagy gowrulan kofeýanyň ornuny tutup bilmeýär. Diňe bir näçe asyrdan soň adamlarda kofe dänelerini gowurup peýdalanmak ideýasy dörep başlapdyr. Has dakygy käbir çeşmelerde beýan edilşi ýaly däneleri gowurmak 11-nji asyrda Yemen'ne başlandyr. Şol wagtlar häzir kofeýanyň içmek manysyny oýlap tapan Araplar däneleri gowurup onu owratmak bilen imbir hem de dalçyn ýaly ösümlikleriň däneleri bilen garyp adaty kofe içkisini döretmege başapdyrlar. Kofeýany süýt bilen garyp içmek hem Araplaryň adamzat taryhyna beren ullukan sowgadydyr mehriban. 15-nji asyryň ortalaryna kofe içkisi Türkiýe gelip ýetipdir. Ol Konstantinopolyň ýaşaýjylary üçin örän ýakymly we hoşboý isli içki diýip tanaldypdyr. We sanlyca ýyllardan soň şäherde ilkinji kofe dukanlary açyldyr. Günnägärde şeýle dukanlaryň we kofehanalaryň giň meşhurlyga eýe bolmagy olara gelýän müşterileriň görnetin derejede artmagyna sebäp bolupdyr. 16-njy asyrda Türkiýede kofemaniýa, ýagny kofeny aşy halamak bilen ýörgülli baglanşykly ýöriýeti medeniýet bolupdyr. Sebäbi bu içkini içýärleriň sany tat ähli adama barabar bolupdyr diýsem ýalňyşmasak gerek. İstanbul we Damask şäherlerindäki kofehanalarda bir bolgur kofe içmegi küşt ýa-da şaşky oýlary bilen baglanşykly utgaşdyrdylar. Damaskdaky ilkinji kofehana 1530-njy ýylda, şondan 2 ýyl soňra Aljerda, 1554-njy ýylda bolsa İstanbulda peýda bolupdy. Ýewropa ýurtlaryna kofeny ilkinji gedek 1615-njy ýylda Venesiýa söwdegarlary getiripdirler. Bu şol döwrüň beýleki 2 tany içgisinden 1528-njy ýylda ispanlar tarapyndan Amerikadan getirilen gyzgyn şokoladdan hem 1610-njy ýylda Ýewropa ýurtlaryna aralaşan çaydan soň 3-nji iň meşhur içki taplandypdyr. Bu sebäpden ilkinji kofehanasy 1720-njy ýylda Venesiýada San Marco meýdançasynda açylan Kofe Florianlar. Häzir onuň döredilene 3 asyrdan hem gowrak wagt geçen bolsa, kofehana biziň üllemizde de müşterilerine hyzmat etmegini dowam etdirýär. Ýewropalılaryň kofe içmäge enlik etmegi ilkinji gedek Italiýanyň Osman imperiýasyndan kofe import etmegi bilen baglanşyklylar. Şeýdi hem kofe günmataryň şäherlerine de giňden ýaýrap başlaýar. Kofe Mayıl hava şartlarına ösýän ösümlük bolup, onuň miwesiniň tagamy dürli ýerlerde tapawutlylar. Ol esasan Afrikanyň, Hindistanyň, Braziliýanyň we Çiliniň şeýle-de ýakyn günnäger ýurtlarynyň käbirlerine giňden ýaýrandyr. Iň ýokary hilli we tagamly kofeýalar deňiz derejesinden 2000 metr beýiklikde ýerleşen ýerlerde ösýär. Şeýle belentlikdäki mayıl hawaly ýerlerde kofe haýal ýetişip miwesine ýylla bir gedek berýän bolsa, adaty ýerlerde ol ýylla 4 gedek hasyl berýär. Dünýäde kofeýanyň 4 sany sorty bardyr. Olar Arabica, Robusta,
Excelia we Liberica. Arabica kofesinin vatanı Etiyopya hesaplanılıyor. Bu yurtda bir yılın dowamında kofyanın 200-250 min tonnası yığınalıp, onun yarısı da şeýerde eksport edilýär. Dünyada kofe ağaçlarının umumlukda 50 görnüşi ma'lum bolsa da, olardan diňe Arabica we Robusta önümçiligine has giňden peýdalananlar. Kofe önümçiliginiň 70 göterimi Arabica bolsa, galan 30y diňe Robusta kofelerdir. Şol günlerde her birimiziň öýümizde bar bolup, biziň garyp içen kofýamyz bir asyrdan gowrak wagt mundan, ýani 1901-nji ýylda döredilipdir. Onun resepti asly Yaponiyalı Amerikan himigi Satoru Kato oýlap tapdyr. Ol ilki wada azy iç kökmünde kabul edilse de, birinji jahan uruşuna gatnaşan eskerleriň söwüşi mertlik bilen alyp çykmagyna ýardam edipdir. Soňra 30-njy ýyllarda Şwitsariýada garylýan kofýany gaýtadan kämilleşdirmegi başardylar. Bu kofýada elbetde özgedeginde ikinji jahan uruşuna gatnaşan eskerleriň günnelik içýän kofýasyna, ýani içgisine urilipdir. Sultanna kofe Amerikan eskerlerinin günnelik naharynyň ýany bilen ýörüýte berilipdir. Geçen asyryň ortalaryna kofýanyň täze bir görnüşi, espresso, ýagny kofe ýasayan enjam arkaly demlenýän kofe Italiýalılar tarapyndan döredilipdir. Kofe enjamynyň özi asyryň başlaryny oýlan tapylanan bolsa, onu kofe demlemek has soňraky ýyllarda meşhur bolup, eýam 50-nji ýyllardan kofehanalarda ören ýürgüli bolup başlapdy. Soňlugy bilen kofe islendik adamy elýeterli bolupdyr we adamda jemgyýetiniň günnelik durmuşyna öz münasip ornuny tapdyr. Kofe içmegiň ziýanly täsiri näme bolup biler? Elbetde bu soraw köpler üçin gyzykly bolsa gerek. Sebäbi adam öz saglygyna ýaramaz täsir edýän zatlar hakynda köp pikirlenýär. Kofeň içinden aşa köp içmek, az öde içmek. Az edip demläp içmek ýürek we aşgadan kesellerine getirip bilýär. Ol hasam gije güni durman işleýän ýürüji üçin diýerler. Bu wagtda kofemallaryň gün tertibinde kofe içmegiň wagtlarynyň kadaly bolmagy zerurdur. Şonuň üçin hem uly ýaşly adama bir günüň dowamyny ortaça 3-5 bulgur kofe içmek maslahat berilýär. Elbetde ondan köp ölçmelär. Biziň güllemizde kofelaryň taýýarlanyşynyň bir näçe görnüşleri bardyr. Olardan esaslylar diýip ine şulara aýtyp bolar. Espresso, latte, americano, moccacino, cappuccino, rafialy kofeleri belläp geçdik ýerlikli bolar. Espresso bu içkiniň kofe maşyny arkaly demlenýän adaty görnüşi bolup, onun su we limon goşulýan usullary hem bardyr. Latte bolsa kofeňiň iň meşhur görnüşlerinden biridir. Ol hem espressonyň üstüne süýt garylýar we şonuň netijesinde de latte emele gelýär. Onuň esasan syry ýumşak tagam bolmagy bilen düşündirip bolar. Şonuň üçin köplerin halýar. Bu kofeňiň ýasalyşynyň tersine süýdüň üstüne espresso kofeýi goşulsa, kofeňiň ýene bir görnüşi latte, macchiato alınýar. Kofehanaların hemmesinde diýilen ýaly üstü köpürjükli bolýan bu içkiniň ýüzünde dürli şekillikler ýasalýar. Elbetde her kim hem kofeýanyň köpüjügini öz adyny ýa-da bir inisial şoňa meňe ýürüjük bir da goýsa, ony hat işdemellik bilen kabul edýärler. Elbetde siz hem şeýit görem bolsaňyz ökmäsi urutda kommentariýalarda belli dowam edýär. Kofeýanyň giňden ýaran görnüşleriň ýene birim amerikanodur. Bu kofeýany 2-nji jahan uruşy ýyllaryna Italiýalılar içip başlapdyrlar. O kofe aslında üýtgeşik zatlar suw bilen espressoň garynmasydyr. Gyýtga çaýdagda amerikano bu az kofe söýýärler üçin niýetlenen kofedir. Ona az mukdarda şeker goşup ýa-da hiç hil şeker goşmançýar. Moccacino kofe taýýarlananda latte'niň üstüne şokolad goýulýar. Munyň käbir ýerlerde tersine şokoladyň üstüne latte goşmak arkaly ýasalýan görnüşleri bar. Günnelik içen kofelaryň hatarına cappuccino ýatlaman geçdik oleýam gaty ýalňyşlykdylar. Ol köpler üçin latte bilen bir meňdeş görünse de, olaryň tagamy düýbinden üýtgüýär. Mehriban ýerleşler ýa agdak geçen kofelaryň içinde raf diýip bir zat bar. Aslında men onuň nämedigini bilemok, özüm hem hiç görmedim. Onuň ýöne gyýtgaça bir taryhy bar eken. Bir gün Moskwa kafelarynyň birine Rafael adly bir hemişelik müşteri gelipdir we keypine bagly diýipdir de, "Şu gün maňa hiç açan içip görmedik kofeýany berin" diýipdir. Baristalaryň bolsa oňa espressony gaýmak we vanil tozy bilen goşup pödür etipdirler. Netijede hoş we ýysly kofe emele gelipdir we kofehanalyryň tagamnamasynda münasip ornuny tapypdyr. Şonuň märim oňa Rafael sözünden gelip çykan Raf diýip adlandyrylýar. Yer gelende kofe içgisi bilen bagly gyzykly maglumatlary ýüzlensek, ilkinji nowatda her ýylyň 1-nji oktýabryna dünýäniň 78 ýurdunda kofe gününiň belenýänligini aýtmak gerek. Kofe önümçülüğü muqdary boýunça dünýäde Nevitden soň ikinji orunda durýar. Eksport da edilýär, import da edilýär. Kofeýany günne içýän adamlar diş lukmanyny az ýutýarlar. Alymlar bolsa özgedegine kofeýanyň dişler goraýanlygyny suwd etmege başardylar. Dünýäde kofe içgisini iň köp içýän halk finlerdir. Olar her günne ortaça 5 bolor kofe içýärler. Ýogsa da mehriban tamaşaçylar, siz dünýädäki iň gymmat kofe bilen tanışmaýyn. Onuň bahasynyň näçedigini bilýäňizmi? Häzir men aýtyp bereyim. Bu kofe kapiluwak diýilip adlandyrylýar. Ol musanik diýilen janary ýörüýti kofe dänelerini imitlendirmek arkaly alınýar. Ýagny ilki musanikleri kofe bilen imitlendirip, soňra olaň tezeklerinden
kofe däneleriniň galyny salynýar. Galynlar mehribanlar ýygynalyp günüň şöhretiniň atyna gurudylýar. Olardan ýatalýan kofeňiň tagamynyň tapawutlygy bolmagy, musaatlaryň aşgadan içege ulgamyndaky täsirleşmeler bilen bagly ýüze çykýan bolsa gerek. Kopyalywa kofeleri dünýäde eng gymmat kofe sorty taplanýar we olar Indoneziýada, Filippinlerde, Günorta Hindistanda hem-de Vietnamda işlem taýýarlanýar. Bu kofelerin 1 kilogramynyň dünýä bazarlaryna bahasy ortaça hasap bilen 700 Amerikan dollaryna ýetýär. Ene mehribanlar, kofe barada sizi ýetirmegi meýilleşdiren maglumatlarymyz hem elbetde şulardan ibarat. Sözümiziň ahyryna berjek uly bolmadyk bir maslahatymyz, kofe içmegiň peýdasyna we getirip biljek ýaramaz täsirine üns bereliň. Buning üçin bolsa onu qadal için. Bir söz bilen aýtsak, işiňizi has öňçüli edýän kofe içgisiniň wagtly içmek saglygyňyza peýdalar. Gepleşigimiz sähelçede göňüňizden turan bolsa like goýun, paýlaşyň. Umman siz nämetmelerini özüňiz goýul ýaňyl, ýöne ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen portal bilşiňiz ýaly Elmydama online we Elmydama siziň üçin zähmet çekýär. Ýadyňyzdan çykarmaň size mehribanlar Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Ýene görüşýänçä hoşda bolun.